Üstünlüğe degişli 7 yanlış düşünce. Üstünlük kazanmak üçün bilimli, daşary ýurt dili bilýän we ýokary okuw mekdebini tamamlamak ýokmandyr. Bu daşary ýurt dilini bilýän we ýokary okuw mekdebini tamamlanan hem bolsa, şowsuz üstünlüksiz adamlar diýsem köp. Aslynda isleýän adam üstünlük kazanyp biler. Üstünlük bu näme isleýäniňi bilmek, isleýän zadyňa ýetmek üçin eliňden gelen etmek we öz öňünde goýan maksatlaryňa ýetmekdir. Üstünlükli adamlar hepdide adından 60-70 saat işlemelidir. Siz hem üstünlük kazanmak isteyen olsanız hepdide adından 60 saat işlemelidir. Üstünlük bu uzak wagtda işlemek değerli. Eýsem işe sarp edýän wagtyny dogry peýdalanmakdyr. Üstünlükli bolmak köp pul kazanmak we baý bolmakdyr. Baýlyk we pul üstünlüğün netijesiniň diňe bir bölegidir. Üstünlük öňüňizde goýan maksadyňyza ýetmekdir. Her bir yetiren maksat olsa hemişe köp pulu ve baýlygy kepillendirmez. Üstünlük mümkinçilik iştir. Yani diňe mümkinçilik bolan adamlar üstünlüğe yetip bilerler. Utuşly lotereýadan pul kazanmak elbette bu üstünlükli mümkinçilikdir. Ýöne her bir üstünlük mümkinçilik däldir. Tersine etjek işiň meýilnamalaşdyrmak, şol meýilnamalar esasynda da etjek işiň ýerine ýetirmek ine bu üstünlükdir. Üstünlükli adamlar hiç hasan yanlışmaýarlar. Her bir adam yanlış biler. Yanlışmayan adam ýokdur. Ýöne eden yanlışından tapa galýan we almayan adamlar bardyr. Üstünlükli adamlar hem beýleki adamlar ýaly yanlış biler. Ýöne olar eden yanlışlaryndan tapa galyp, onuň gaýtalanmagyna ýol bermediler. Üstünlükli bolmak ähli dertlerden dyýmak diýmekdir. Üstünlük durmuşdaky ähli meseleleri çözüp bilmez. Kazanılan her bir üstünlük, şondan soňky ähli üstünlükleri kepillendirip bilmez. Üstünlük kazanılandan soň hem dürli meseleler bilen garşylaşmaňyz tebigidir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Üstünlük sizi adatdan daşary işçiň adam edip bilmez. Meşhur bolmak üstünlüğün esasy görkezjüsüdür. Köp pul kazanyp bilersiňiz. Ören meşhur bolup her kim sizi tanap biler. Käbir baýraklara münasip bolup bilersiňiz. Köpçülük sizin yerine ýetiren işleriňizi biler. Ýöne bular üstünlük kazanmak üçin gerekli olan esasy şert däldir. Hiç kim sizi tanamasa da, baý bolmasaňyz da, siz diňe bilýän zadyňyz bilen hem diýsen üstünlükli bolup bilersiňiz.